Salam vatandaşlar. Kän ýyllan bäri şu habarlarda, Facebooklarda Halmyra daga, Sapar ağa, Merdan şular kän zatlary aýtýar vatandaşlarymyzyň düşünjesi, hasam şu zatlary düşünsin diýe. Ýöne şol adamlar hakykatdan men dogry aýtýan diýip düşünýän, hakyky dogry zatlary aýtýarlar. Ben 3 ýyldan bäri bulary dinleyen, men bu adamlaryň hiçitinem tanamayan ýöne biziň watanymyzda halkyň adamlary olduğu üçin men olara hormat goýýan mesele. Şu şulan diýen zatlary biziň arkamyzda durup bize watanymyzy halas etmek üçin, çağlamyň içinde bir gül ýany asuda durmuşda ýaşamagymyz üçin ellerinden geldiklerini yapýarlar. 3 ýyldan bäri men şulary dinleyen, hakykat indi men çydamadım. Ya çydar ýanam däl. Bu adamlaryň söýleýän sözlemleri ýerde galmasyn diýmek diýdigim. Sebäbi ýaş nesillerimiz gidip näme etjegini bilmeýärler. Biz häzir o çağlamyzy goraýas, biz olary ne gora bilýäs, ne halas edebilýäs. 2 tane 5 man pul bärden uğratýas, bäriň kynçylyklary bilen öz kynçylyklarymyz geçirýäs. Üst-üstüne çağlamyň ahdaryny çekýär. Hiç kim bu arada hiç kim ene aty düşünen ok. Diňe pul gazanýar Türkiýede. Onu göýbersek olary gutorup bilýän diýen düşünje bar. Ýok, biz gutorup bilemzok. 2 gün 3 gün gutararsaňyz özüňiz hem hasta bolduňyz bärik gelip, hemmemizem ýarawsyz hala geldik. Sebäbi psikologumyz gowy däl. Çağlamyz düşünýäs giýje gündüz. Olara bir zat bolsa bärde biz elimizde ýüregimiz elimizde bolýar. Dogry zat dogry aýdalyň. Vatandaşlar ayağa kalkalyň. Hiç kimi dinlemäň. Etrafymyzdaky adamlaryň o diýdi, bu diýdi. TikTok'a çykyp surat çekip öldürini odan gürleýärler. Ýöne näme üçin biziň halkymyz orta çykyp öz watanyny halas etmek üçin çağlaryň gelejegi barada düşünen oklar. Meniň şu watka men öz düşünjemi düşünsem, biz şu wagt Türkmenistanly olup şu ýerde gezip ýörüp, haýsy tanışmalyga, işe, şirketlere, ýene bir ýere bar. Nireli diýip sorarsalar Türkmenistanly diýerken, ay Türkmenistanlary ne üçin sizi hiç kim iýden ok? Hawa watanyňyz näme üçin sizi alan ok? Namus etmediňizmi? Mene namus etýärdim, şo Türkmen diýdi, şo wagt bizi küçük düşürmeye başlaýarlar. Sebäbi biz bir hiççili biziň arkamyzda duran watanymyzyň, biziň şu prezidentimiziň ýoklugy. Ýok, mene ýok diýip hasap etdim. Hiç wagtdan bar bolmady. Yapıldı, korona olan wagt haýsy biriňiz çekip aldy. Neçe milyard adamlarymyz ölüp ýatýar. Günde ýaşajak oglanlarymyz, gyýdlarymyz ölüp otýar. Ýaraman puly ýetmeýär. Tebe mejbur bärden hemme puly elimize düşünje, hemmemiz helal gazanyp çyk uğratýar bärde. Hiç kim artık para gazanyp ýa aňyrsyna üýşürip ýa aňyrsyna milyard jaý salany men göremok. Görmersiňizem. Sebäbi siziň öz öýüňizde 5-6 tane adamlaryň işlemen ýatyr. Öz çağlamyzdan mesele getirýär. Meňem ýetişen çağlam bar. Okan oklar, okuw ýok, bilim ýok, olan gelejegi ýok. Öýüň içinde psikologlary bile gutardy olary. Ejeleri ýurduň bir çetinde düşün. Gazan jetdiýär. Çağlamyz biziň 2 tane 5 man göýüren pulumyz olan öz iýjeklerine de ýetenok. Bärem kynlaşdy, aňram kynlaşdy. Bir netije gelmemiz gerek. Köp zady ul oldup, köp zady bir topar zady kellemize salyp, bu zatlaryň aňyrsyna ýetjek bolup, o diýdi, bu diýdi. Men şu zatlary gatyaman halkymyzyň şu taýda ejizligini aýtjak bolýan. Ejiz bolmalıyň, ayağa kalkalyň. Näme gerek bolsa halk olarak, agzy bir olarak orta çykalyň. Men hemmeňizi çagyrýan, orta çykalyň, watanymyza gidelim, watanymyzda ayağa kalkalyň. Ne hili şu watanymyz üçin, çağjyklarymyz üçin canly ölmeli bolsa öläýelim, bardyr ölüp otýar. Türkiýede näçe milyard adamlarymyz ölüp otýar. Adamlar hiç kimi on bul diýdi zatlardan gorkman, gorku diýilen zatlary adamy şu güne bizi gorku diýilen zat, daşy özümem gorku diýilen zat bizi şu güne getirdi. Hudaý saklasyn, şu gorkuýny aýyrdym men ýüregimden. Näme üçin? Sag bolsunlar. Şu watanymyzyň içinde akylly adamlaryň barlygyna şulary dinledim, 3 ýyllap daşyndan seredip, her sapar sereden wagtym men bulary hakyny berdim. Hakyky dogry zatlar aýtýarlar. Hem ağladım,
Hakikaten olan yaşı başı 70, oların geleceği bolsa da bolmasa da ol halmıra dağın, tapara men tanamak Allah razı olsun o yaşlılardan yönü olurun bize kömek edecek bolýar. Te öz düşen durmuşlary öldürüňem bir ýurdun çetinde ýaşap şo günleri görüp ýören üçin bize ýüregi agyryp etdi. Düşünün, şolar bizim kakamız yani bizim aynı arkamızda şolar var yani ben dağım var yani kol görünüyor. Sizem şol adamlar dinleyen, men iyirden turarkam şol adamların videolarını her yere paylaşyan, halkımda TikTok'lara bakman, şılara bakın, adam olalım, Türkmen olup, hemmemiz bir ağzı olup, ağzı bir olup, milletimiz olarak şu halkımızı, o halkımızı, çağlamızı, vatanımızı koralım. Şoları halaf edelim. Gitti elimizden hemmedat hiç tat kalmadı Türkmenistan'da. 2 tane yumurtka bilen 2 tane tavuk veriye baramızda halaf etmedi o tavuklar bilen etler bizi. Bizim sen geleceğimiz çağılamız ne etmeli? Biz 2 günden ölür gider olur ne etmeli? Siz onu düşünün. Benim düşüncem var orsun dövründen gelmiş olan nesil olsam da men orsa hiç vakt takılmadım. Orsun düşüncesiyle yaşamadım. Türkmenligim üçün yaşadım. Halkımda men 7-8 yıl döwlet işinde işledim. Döwletin diň ogurlugyny gördük. Bir de ogurluk edin, çağılaňy şeýdip gadanyň aýlygymyzy alyp jüýmede salan wagtym bolmady. Men şu zatlara çıdaman, men Türkiýe çykyp gaýtdym. Ya çağam ekle bile mokda mejbur. Ama o öyle gaça, o bizi gutoryan zat der. Şu Türkiye kaçıp gelip Ştaydan işlep çağılamız halat eder diýilen zat. 2 gün 3 gün eder ýaşymyzy gidip başymyzy gidip bar ya. Erti öllük kaldık çağılamız ne edip eklenjip saklanmaly. Siz onu düşünün vatandaşlar. Hemmemiz agdy bir bolaly. Ömrümüzi bu taýda geçirjekken hiç kime kimlik bile vermän başladylar. Kimse de hak ittip ispisekde adımız bile yok. Indi Türkmenistanlı diýsen var olar bidar terazar oldular. Sebäp haýsy ýere barsaň Türkmenistanly iňerkisi Türkiýamyzyň özüni bile. Sebäp biz hiç kimse hatada sebäp başymyzyň durmadygyny, biziň arkamyzda watanymyzyň prezidenti durmadygy üçin biz adam hasybyna da görenek. Şunu namat edelim. Ine iň esasy şular. Namat edelim. Gidelim watanymyza hemmemiz ayağa kalkalyp. Gowuljagyna gatty göwnüm üregim bilen unanyan, şeýle gowluk boljagyny bilýän, gelecek çağılamyň bilim düşünce, al düşünceleriniň gelecekde onlaryň beýnilerini ýuwup, arasalap täze dünýä indirmegimiz biziň elimizde watandaşlar. Hiç kimiň eline bu maslahat berýän adamlar, her kim olar öz düşünjesini aýtdy, ýöne siziň hem düşünmeňiz gerek. Olar has näçe wagtda nä düşündirip, olar inni nämetde umydy gaçyp başlady adamlaryň. Sen bu zatdan diýdin adamlar düşünen. Düşünmen galyň o zaman Türkmenler hemmemiz Türkiýede galalyn, ýurtdyň başga ýerlerine galalyn. Ömrüňizem çüýrep ştaýda gabyryňyz galar. Başga çağılaňyz bile siziň ölümüňizi görmejek belli zat. Kaýsy birimiziň ölümüňizi alýarlar. Hiç kim kini alanoklar daja ölümme ştaýda galýar. Düşün men şoňa gynanýan watandaşlar, şu ölümüňiň ştaýda watanymyzda galman, toprak bolup, gum bolup, kül bolup gitdiňizi, iň soň siziň üstüňizi şeýdip goraýan ýok, daşa gabyryňyzam üstüňizi temizläp, şuň pakyryň şuň ölen ýeri ýitip gitmesin diýjek ýok. Sebäpsizik öldüň bitdiň şo taýda gabyryga äkidip jaýladylar, çüýräp gitdiň. Seniň itde bitýäkde adyňyz bile galmaýar şo taýda. İň toşa daşlarym gömürüp gumaň aşagyna çürek gitýäňiz. Ine men sana şonu aýdaýyn size watandaşlar. Şoň üçin hemmemiz öňe gorkmalıyň. Bunyň 10 tane 100 tane adamlary bilen bizi hiç kim gorkut bilmez. Biz elimizde yara galypda olar bilen söwüşe kalmady. Azatlygymyzy gazanmagy. Öňe gitmeli. Öz watanymyzy halaf etmeli. Geleceğimiz barada, çağlamyz barada düşünelim. Vatandaşlar ayağa galalım. Hemmeňizem güýçli, akylly adamlarsınız. Men size inanýan vatandaşlar hemmeňiziň gidip ayağa galyp akylly bir parasatly watanymyzy halaf etjeňizde gatynanýan müňlerçe adamlar şu wagt hemmeňiziň içinde meniňki ýana öyle duýgularyň bardygyna inanýan men.